Hawa soğuğa taýyn. Ýöne bu gepleşik uzaga çekip wagtymy ip barýa. Ýetişdigimden özüm marjak bolaryn bolýa efir wagty golaýla. Bol baglan men taýyn. Näme üçin aýdym goý berdiň aý düşünmedim. Onu nämeden şu var? Bağlansınlar da bir gatnaşçy bilen. Senem biraz özüňe gel. Özüme gelinen haw men. Sizden bolaýyň haw çaltyrak. Günnelik edip beren işiňiz bir oňaraýyň şu näme bolýar haw size? Özüňe gelene meňden ok. Özüň sen başgarak adamdyň. Şu gün hemmäňe möýüne gaýdasy gelýär. Ýöne işem bir etmeli. İrvet gepleşigem dä golun gurleşmäge adam tapmadylar. Aýdym ýa reklamy goýýar aýalar. Näin bollaý digim? Agam, 5 mi sawara täzer. Bir gatnaşa baglantalar gepleşerler de. Sabar takat bolsa digim. Bayramçylyk günü takçylyk etjek men. Kiňerin urrun edýäňe walla. An hasawat al şu belge baryan, onu qılnan olaram giýje almaly. Barany gaýrat. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Bayramyň gutly bolsun. Näme hizmet? Ay hyzmata am şu arkaňda gepleşik çykdyjak goýdy da. Ha, sırlajaňmy? Eýgilikmi? Hawa, ýaňy başlan wagty bir gyz bilen gurleşdi. Şo men gurleşýän gydymdylar. Alp barjy begim adam täze illa näme garaşýan diýen bolýardy. Yer şo sorag bermek näme gerekdi diýsene. Ay alparjy da gepleşe gyzyklanyrmak üçin sorag berýärdi. Hawa gaty gyzyklanyrdy da. Gurleşýän gydymam gymmat baha sowgada garaşýan diýen bolýar. Gymmat baha sowgat doýmay, täze illa şoňa degsil sowgada alaýyp geldim. Ha, şey diýsene. Onu sen tüýs ýerine gelipsiň. Ýör men saňa golja zatlar görkezýän. Şeytan aýagam. Indi jemläýlimi? Yine bir can galy. Düýnem şu görgülü bilen düzül bağlanıp bilmedik. Şuna gaýrat eder. Gaýrat eder bolýan ýürek çydany. Şonsuzam şu gün bayramçylyk gününe adamlara gyzykly söhbetleşikler gepleşik taýýarlaýjakdyk bolýan. Hay bu arada baglananna. Bu wenne bir herne dersiz wenne bolsunna. Salam hormatly gatnaşyjy. Salam kaka, men seni juda köýsedim. Seni nähil görüsim gelýänini bir bilsedim. Şu wagt hemme işlerini taşlap gaýdardyň. Günne suratyň görüp köýseýän. Gelaýda kaka. Ahiri ejem täze nomerymy berdi. Ejem saňa işlemäne gitdi. Kakacan, tahta işlerini goýup ýekeje günlük gelay. Seni juda görüsim gelýär. Gelip bilmeseňem iň bolmanda. Gyzym seni gowwarýan, owşaýan diýäy kaka. Görmesemem oşadyň diýip hasaplaryn. Çynym. Gyzym seni gowwarýan. Owşaýan seni. Sağ ol, garaşýandyryň men saňa kaka. Näýilgün mollay. Inna anyk jemlejek. Şonsuzam göni ýaýlymda masgara boldyk. Dur yeni bir ulgama çykýa. Şu bilen hem gurleşip haýyşyny jemleýäjdim edädi. Salam hormatly gatnaşyjy. Salam, sizden ötünç soramak üçin jaň etdim. Men helki jaň eden gydym ejesi düýnen bäri size biýmada etdik bagşlan. Gydymyň köp wagtdan bäri saglygy goýdal, ol ahkan kesel. Kakasy bolsa bizi ir taşlap gitdi. Men bu ýagdaý gydymdan gizlin sakladym. Oň öz kakasyny ýigrenç bilen ulalmagyny islemedim. O bolsa günni kakam bilen gürleşjek diýip meni günnüme goýmady. Soň duş gelen belge aýlap ynha kakaň täze belgisi diýip ağlamaly boldum. Başlan, sizi bir rahat eder söýtmenlik. Gyýdyňyň ýagdaýlary goýmy? Gyýdym, siz bilen gürleşen telefonyny gujaklap ýatyp galdy. Ol iň soňky günlerini başdan geçirýär. Inne ol sizi biýmada etmez.
Sağ bolun oglanlar. Başlyň buyran işem bardy, onu näme edeli? Özüň gaýrat edäýsene, men möhüm işim bardy. Gaýrat ederdin bolen ýöne başlyň men eden işime garaýyşyny bilýäň. Sen maňa bordy, başlyga özüm düşündirerin. Aha, Begmurat. Salamu aleykum başlyk. Wa aleykum Kutlu esselam. bolsun täzeýler. Sağ ol sizin, kim mutlu bolsun. Holukma çornýaňdy. Öýe barýadym başlyk. Ha, diýiniňizmi? Diýinlik diýsegem boljak. Adazy kevşirlemeli ýerler galy. Onam oglanlara Kerime düşündirip aýtdym, özümiz kevşirläp tabşyrar diýdiler. Kerime mä oňurar bolýan. Ýöne täzeýle niýetlen isat konserdimiz-de. Sen sowadyň goşuryp begenresin gelýändir. Ýöne diýin maňyň sen özüňem rahata turarsyň öýdemek. Başyny başlagan özüň şunça azap etdiň. Bir ihlassyň ýerine goşdun diýsen mene başyny özüň durda diýnik gidäý diýjek. Düşündüm başlyk. Diýinip soňy daýar. Ene munyň başga gurrun. Soň bolan soň maňa da görkezä. Ökman. Sen işini har etmeseň, iş hem seni har etmez. Sen ihlasın, awray, rysal bolup gelir. Gaýrat et. Bolýa başlyk. Ayıra bugün klasımızda senin üstünde Uludağ'a valle. Yarımız ayıra yok değilse kalanımız var dedik. Yönümüzün badına manyan. Yoksan geçen yıl yatan yerinde koyup gidin. Bar buğurcan öyle peyda olmara. Doğru verip doğru. Şimdi ben okuyucu. Harp tanıyan, okuyup bilen. Bugün ben sana birinci hat yazdım. Onu hiç kime görmedim. Nasıl cevaplara saldım. Seni ben al gidip sana. Şunun için ben sovada varacağım. Meni aýerdim olanlar. Sağ olun. Saman işler. Doğru, tamam. Oho, baybo. Ketbin söýýän ýigitleň işleýşen başgaça bolýar-da. 2 saat giýjäge aýdyk bolýan ýüze basyp alýanday halys. Ay ýoklay, ýöne işiňizde bolan söýgüňizde höwesem artdy. Men bular ýal söýgüni diňe destanlarda, Leyli Mejnun'da, Zöhre Tahir'de görüpdim. Olara öz ýarlar üçin özlerini pida etdiler. Sizem anha öz ketbiňiz üçin. Bolýala ýaňsalamaň beset. Öýe barýadyňmy? Praçyk işlenme. Ýöne iň soňky mendil bar bir öýe. Näme hyzmat? Hyzmat ine şu sowgady edil şugun saat 20:00 gyýdymyň eline gowşuryp bilermiň? Biraz giýjirak bolsa bolan okmay. Giýjirak bolýan bolsa özüme gowşuryp bilýän ho. Ýöne aýaz baba ýazan hatyny edil şugun saat 20:00 sowgadyny gowşurmagyny sorap ýazypdyr. Gyýjagymyň özüni bilip aýaz baba ýazan ilkinji hatyny boş goýmaýyn. Adamyň durmuşynda iň uly güýji anamdyr. Onuň keçilikden anamyň ýykylmaklygyna ýol bermäýin. Kyn görmeseň, sowgada gyýdymyň eline gowşuryp bilermiň? Bellek goýaýmal sözler eken ha? Hökman gowşurar. Nesip bolsa alaýyk 20:00 sowgat gyýjagadyň eline bolar. Sağ ol. Häzir ejelerinem habarly ederin. Sowgadyň aşagynda da salgymyz ýazylgydyr. Bolýa-da. Sağ olun. Sağ ol. Bolýa, sağ ol. Taksy tutup bir boğma kana. Salamu aleykum. Mir dör ağam. Yörneyim yer. Bolayda. Yör ağam. Nim. Şu kapıyın berkçek korayda. Ay ne ettin ayağım oydu ediyakmay. Oyunu da moksuğuyum. Onun için yapılayan ettin oydayan. Ay bakşılağım kıssan bariyadımda. Emmeksem takta kıssan ünyacığıyım. Kıssanmadan yüreğimi dip bolya barcak yerine. Başla deydim ha. Riyozrak yapayım da. Rinayıcı yaptı. Yara canlıyım şu kapıyını. Ey canlar. Bizim için kanmayını kapsana. Yuvasık bilen yap bolyandıranı. Bolyandıra zeyt bu.
Bolulok ya. Bir. Aysa taşaydım öýdi. Näil adam aýdyn. Bir. Bolýagam, bagsla diýdim ha. Bolýan eken anym. Bolýan eken. Ýüräýe lagysant bar ýanyna ýagam. Doğru da valla. Haýsy bir sen ýaly okutsan minene. Kul etdiň de o gapyny. Inim. Bu özüň Ayad baba anan ýagmy. Ay ýokla ýagam. Oňa ananylýan ýaşdan menem geçen nirtlaýynmy? Adam pahyr ulanmagça. Ýylyň 364 günni adam. Galan bir günnem Ayad baba ol ýaşam almasa. Uway. Ho, täze ýylyny berilýän sowgatlary çağalar günne gün aşa diýen ýaly berýär. Ýöne şonu täze ýylyny Ayad babaň adyndan berip ne gara görgüň diýsen o. Şolaypa. Iwa, näme ýagam? Näil adam ekeniň aýdyn aýdan nime? Durmuşdan emanet bäsýän aýdyn. Ha, bolmanyny ýylgyryp çyk. Ýalja goňum üçin. Näme ola? Ýalja goňum üçin. Ýylgyryp çyk. Bolýagam. Näme ýanagam diýen bol. Meňe begen ýerdim ma. Tegay inni şu ýekaja söýdüň üçin. Men 30 ýyl lapunyň börüni atdyr ýepilla. Bolýagam, näme ýanagam? Düş başyndan. Anan malam bor. Anan ýanymy? Anan mal wuraýyn. Düş başyndan. Düş ýanyň başyndan. Düş bolay. Yok bolay. Bolsun nägil o täze ýylyny. Yapsaga. Ay näil. Bir adam ekeni. Näil adam ekeni. Vay vay. Bu içmeli. Näme hyzmadam? Çay, kofe, limonad. Dondurma ýady. Düşünmedim ha. Su bolly meseledir. Ay vay götürdi. Sağ ol. Kimin köştügür? Menki ha? Senki mi? Hawa. Allym şunu. Öwreşýärmi ya? Geldi. Kaka. Hawaydym. Sen ýerde kaka. İşte aýdym. Haçan geljek kaka bugun täzeýla. Häzir işlerimi diýenaýyn, derrew jak barjak. İşiňe gelä ýadasyna. Wahhaýdym bugun has köpräk işim barda. Bizden wajibim kaka. Gaýdym, men näil kaka? Sen dünýäde en gowy kaka. Gow kakalar çağalarynam gow görýär.
gowkakalar hijem işden ýadamaýar. Sebäbi olaryň hemme ýerde güýç kuwat berip durýan gowçagajyklar bolýar. Gowkakalar hemme pursatda çagajyklarynyň ýanyna bolup bilmeýär. Sebäbi ol özüniň iň süýji pursatlaryny perdentleriniň ýagty geljegi üçin bagyş etmeli bolýar. Gyýdym, sendiňe bayramçylykda däl, bütün durmuşda bagtly bolmaly. Men bolsa has köp işläp, şol bagty size gazanyp bermeli. Bu meniň borjum. Siziň borjuňyz bolsa, mehriban ejeňizden gazanylan bagtynyň gadaryny bilip ýaşamak. Sebäbi siziň nämeňiz bar? Gowkakymyz var. Berekella akıl gyýdym. Gyýdym, telefon ejeňe ber, aýtmaly zadym bar. Bor kaka hazır. Jeren, men sowgady gyýdymyzyň öz isleýişi ýaly edip taýinlatdym. Aýaz baba ýazan hatynam sowgadynyň içine goýdum. Häzir biraz wagtdan Akmurat öýe gowşurar. Menim ýetişdigimden şol wagta barjak bolaryn. Birden ýetişmesem özüň mehir bilen gowşurgun. Bolýa düşündim. Bolýa sag bol, habarlaşarys. Bağışlaň. Siziň eltip berme hyzmatyňyzdan mamy? Elbetde. Şu ýere salgyňyzy we telefon melgiňizi ýazyň. Aha. Ine. Siziň adyňyzy eltäýmel şeýle dälmi? Hawa. Anha sowadyňyza ýerite biziň salgymyzy ýerleşdirilen. Siz şu günüň dowamyny 110 gün jaldy. Şoň çynem şu gaýdy ýelmeşdirýäs. Adamçylyk birden kemçilik bolsa, wagtyna salgyňyza gowuşmasa, ýygyny gowşurar ýaly mümkinçilikler döredýäs. Be. Köp sag bolun. Bula has gowy önamly ekene. Elbetde. Bu aýramçylyk gelle bir gedek gelýärli üçin edilýän arzuwlar millionlarça adam bagty edip bilýär. Bagty bolmagan münasip adamlar bolsa, sähelçi kemçilik üçin gamlanarsak, bu biziň işimiz üçin uly ýetkidir. Size meni has arkyny daýdyňyz. Onu men garaşýan. Köp sag bolun. Arkay, sag bol. Nesip etsin. Alo, Bostan Sowatlar dukany? Salam. Men Türkmenawatdan jaňatjan. Siziň dukanyňyzdan 85-nji belgi sowgat ýalňyşyp maňa düşüpdir. Şu alboma benim küçüğümdeki hemme suratlar salarmy? Elbetde. Sen ama ennikiliň suratlardan sygdyryp bilersiň. Onu men Aýaz baba şu alboma sorap hat ýazjak. Aşgabatdan barançor ýyzyna näçe tutuşa? Sowat. Taksi. Nämen sowgaday? Näme diýer? Taksi aýaga. Am suwşakmy? Yok. Telefon. Aýyr sana sen kinämay. Alo. Begmurat. Näme? Ona näme? Ýanky eliňe ber goýberan sowgadymy? Ay, oňa tek wagt bar dämay.
Wagt barly bolyn ýöne azyrakda. Senden almaly, arçaň aşagyna goýmaly. Garaşylmadyk ýagdaýda taýyndan ajakda. Şo towgat bara. Dogrymaýsan. Sen gyýdyň üçin gatkyçylay. Gul ýal gyýdynma. Gel şoňa ullu kanrak bir zat alaly. Men ony öz şüwimden alyp geltin. Soň beri bererdim da seni. Akırat näme diýen how sen? Men gyýdym üçin şol sowgatdan gymmatly sowgat ýok şu täzeýil. Düşünýäň sen bir zady? Düşünýän bolyn dostsan. Sowgat ýok. Yitirdim. Onu aýly ýitirdiň? Nirde ýitirdiň? Gözläp görmediňmi? Ay, gözleme kemim galmady. Girmedik, barmadyk yerim ýok. Başgarak sowgada laýylaw soňa. Özüm alyp berjek o. Hey, oňarypsyň o. Ay, beýle gynanar ýal, näme da ýoň içinde? Gyýdymyň ulluqan anam mardy. Bolmakda çaltyrak bolaly, men gysaglyğa gitmeli boldum. Ayo. Başlyk, mümkinmi? Elbette mümkin. Gelirsen. Gowluk mu? Ýüzüň gowluk boş görünýär ho. İşler näde? Adamlara bayramçylyk ruhuny bagş edip bilýärmi? Hawa başlyk işler gülýäli. Alçylardan hem hiç ýyl narazyçylyk ýok. Ay tüweleme. Senden tamada şeýle durursan. Başlyk, men ýöne bir başga mesele boýunça geldim. Hani aytan arkayn ayt. Bizdeki hiç ilgi ýerejsiz, biraz wagt ýitirip, biraz çykdaýjy edip. Emma bir kiçik gyýjagda ulluqan bag sowgat etmek mümkinçiligi bar. Siz şol işe ruhsat berersiňizmi başlyk? Hayır Semcan. Esasat doňdurmaýmy der. Esasat ýüregiňi sowgatmak diýip aýdypdy. Mehriban insanyň biri. Biziň hem näme esasy beýişde? Maksadymyz giýirdeýjik adammak der. Esasat adamlaň bagtyny adammak. Hana aýt näme boldy? Aýsam başlyk waka şeýle. Oglanyň idýany ýysyny ananyr wedaýň o. Aýad babaň öňe bagry ýok. O barzyny ba ýere saldyň da. Aýad baba ol baranyňyzy iýitme. Aýad baba demirgan kolyny näme ýitýäni belli däl. Oho, siz bolda her bir baranyňyzy ýarym tabak palo ýelmäp gördüň da. İzat hanım, zorawyňyzy gowja berediň diýişik dag bolaýdy. Siziň adamdyňyzy bilerler. Ýuway, Bilýäň da bu ad. Adamdyňy bilseler, o hawapda satsaram bilen. Barın oglanlar, taga manmaryň ýoluňyz ak boldun. Bolýarmy? Sag bol. Salam aleykum ho. Aýad babaň mideme can köýüri. Wa aleykum selam. Aýad baba anan manýörün dip bagdy dip. Men sana münmäkem bagtladym. Sen bulaý diýende barmysyn sen? Maga min düşýäne barem şeydi ya. Sowgady näme etdiň ha? Howat aýad baba da. Agsam gelmeli. Uğratjak dedi. Sowgady näme etdiň diýen? Näme sowgady? Ýaňy beň maşynymda galdyran sowgadymy? Ay, sowgatda bawjanym. Beýlen barkan beýleňle bat aradyna ahalidi. Da sowgady mardan tapaýmadan tapjak kubanyň ýok. Seni gaýdy o sowgady. Şoň içinde ählice gerekli sowgatym bar. Girde baran şu taýdan gözläber. Ay sen mara! Tapdymy. Aýad babamyz Hey. Wah, edenim mar bolsun. İşlerime edip yetişeceğim ekenim. İrraktan aladasın eden bolsam bolaýjagam eken. Ziýany ýoklu. Belki bähbidedir. Bargalan açan suratlar getirişdir. Arada kitap çalpdym.
Şoňa suratlaryny owadanlap elmäp sowgat berip görel belki begener. Hatlaryny sorasa näme dersiz? Hana mihmanlaram gelip başlady. Inni yetişmeýär. Salamu aleykum. Wa aleykumessalam. Başlan, men sizin bizim dukamda sargıdadan sowgatlyk kitapçaňyzy getirdim. O ne aýyl beýle bolýar? Aýsam taryhy soňrun beräýär. Bu bolsa bizim başlygymyzyň adyndan sizin gyýjak adyňyza ýöreýte sowgat. Allah ýalkasyn. Eden ýagşylyklaryňy hiç wagt unutmar. Bugün bayramçylyk. Gelin taçak başına geçelim. Ay ýok, sag bolun. Bizim ýene işlerimiz bar. Mihman kapıdan uğratmak Türkmen edebine gelişmez. Gel çöre gel, ondan işin edip verelim. Olma doğru. Benni kimka? Anhados. Sen gyýjagadan şunýaly ullokan sowgatlara münasipdir. Ullokan eden ýalňyşlygymy ullokan sowgat bilen ýumaga geldim diýseň dogry bolardy. Gel geç. Hadi. Men seni juda ko'rsadim. Dilayda qaqa. Barmançyk, gyýdym garaýynda. Adamzada verilen iň gowy sowgat wagt